Alleý, alleý, balam bolsady bagtyň, Çybygyn at edip hödürlän tuduň, Hödüri şeýle tiz sowuldymykan? Aýak düşdi oýnadan takyrjak ýerleň, Misli balyk kimin ýüzdüren jarlaň. Söýginiň monjugyn ýaýradan kepderiler, Eýýäm, bu baglardan kowuldymykan? Ak maýaň süýdüne ýugrulan alkym, Duýmandyryn, duýdurmanjyk alypdyr erkim. Öň erkindim, indi däl men erkin, Söýgä baş egmejek ynsan barmykan? Şoň üçinem dünýäňiz söýgä beslensin. Meň derdim gülen bolup dur. Kimler ata-enäň, kim puluň zary. Kimler ýetip bilmez, kim kowar ýary. Bir haramlyk tapsa gaýtmaýan biri il gözünde bäşeglen bolup dur. Adam sen, çydaman içdäki derde. Dost diýip, syr aýtsaň bir gün namarda, Ýeňsäňden gybatyň edip erte, Özi arassaja bolan bolup dur. Dost diýip, ýar diýip ýüz berme çenden, Barybir undar gidäýseň mundan. Sen diýip saraljak ýene gün-günden, Dünýäde ýeke-täk ejeň bolup dur, Käbäň bolup.